Yine kafirler diye bizim Hristiyanlarla işimiz yok. İngilizce polon bir şulunni. Haramla kabul ediliyor, yani kervetlikler kabul ediliyor. Bir şu diye kafirleri ayrılıp bilmem, şu bayramdan doğru kopup bilmem. Näme diye bizim Hristiyanlar bilen işimiz yok. Olar kellemde de getiremiz yok. Biz dine diye yıl çalışanı kutlayas diye. Çağalarımızı beğendiriyas. Niyetimiz gowy, aralçamız yok. Dine maşgala olup oturuyas dip näme? Şuna benzer şükürler aydiyalar. Birinci bilen aytmalıda musulman doganlar. Şunu diyen adam täze il bellemekliň ýa-da kapyrlaryň gaýry dinleriň bayramyny bellemekliň näme üçin haram edilendigini dol düşünmedik adamyň gurrumy. Bulgunun haram edilmegi ol günne içilen arak bilen ya başga zat bilen bagly däl. Dine şol gün münasibetli oturup iýmek içmekliň özi şol günne şol raqabat gelip senem edil şoňuny özüňe bayram edilmekliň özü haram. Şol günne şol raqabat gelip senem şol gün münasibetli üçmekliň jemlenişmekliň özü bir haram. Aýratyn muňsyna arabam çän bolsaň başga adam diýen bu günüň näme beterem näme günäsi artýar. Misal üçin hadisten misal versek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da geçiyor bu hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir sahaba geliyor. Diye ya Resulallah diye men plan yerde diye Bawana diýilen yerde diye näme etdim diye diye aýdylanjany etmekli Allah Teala nezir ettim diye. Diye kurban etmekli Allah Teala nezir ettim diye Allah'a söz verdim. Ve Peygamberimizden şunu soraya edeyinmiş nahilek deyip. Ondan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o şeyle bir sorak beriyor. Hal kana fiha wathanun min awthanil jahiliyyeti yu'bad? Sen ol Allah için kurban etjek bolýan ýeriň bar düýany. Akydip o düýany Allah için kurban etjek bolýan ýeriň bar. Şol ýerde diye but parazlaryň ibadet edýän butlar badymy diye. Şol ýerde buta ibadet edýärdilermi diýip soraýar. Onda aýtdylar diye qalu la ýok diýdiler diye. Soň Peygamberimiz ýene soraýar gaýtylap ikinji sorak soraýar. Hel kana fiha eidun min a'yadihim? Şo ýerde diye müşrikler, kapyrlar bayram belleýärdilermi diye. Sen şol gidip Allah üçin kurban kesjek bolýan ýeriň bar. Şo ýerde müşrikler jemlenşip kurbanlyk bayram belleýärdilermi? Şolaryň bayram edilýän ýerimi şol diýip soraýar. Onda aýdýarlar qalu la ýok diýdiler diye. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem awfu bi nadrik. Onda diýär nediriňi berjay et diye. Näsir musulman dagan şol Allah üçin kurbanlyk etjek bolýan adamyň şol müşrikleriň bawana diýilen ýeriň butulanam eger bar bolsa ya bolmasa mesela şu taýda müşrikler bayram edýän bolsa bayram bilen işi ýok. Hiç o zatlarla nemesi ýok, baglanşyk ýok. Allah üçin kurban kesjek bolýar, bir ibadeti berjay etjek bolýar. Emma şonda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme gaýtalap soraýar. Şol ýerde şolar bayram edýärmi? Şol ýerde şolaryň çokunulýan butlar barmy? Eger bar bolsa näme gitme. Eger ýok bolsa onda berjay et diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Näme üçin? Şol ýere gitmekli, şol ýerde görünmeklige de Peygamberimiz näme ijaza bermeýär, ruhsat bermeýär. Bayram edilşoň alakka şol güne gabatlap etmekliň özü gowdal. Şol gün münasibetli üşýän bolsaň şoň özü haram. Çünki müşrikleriň bayramyna gabatlaşmaklyk özü näme şoň özü bir haram musulman doganlar. Bu birinjisi. İkincisi ýene bir bellemeler musulman doganım. Bu ýyl çalşyk ýa-ni diýär kafirler diňe ýyl çalşygy belleýär. Musulman doganım bu senin ýyl çalşygyň däl. Bu miladi ýyl hasaby senin ýyl çalşygyň däl. Senin ýyl çalşygyň hicri ýyl hasaby. Yani Hazreti Ömer'in bellen, sahabelerin bellen, Peygamberimiz hicretini esas alan hicri yıl hasaby senin yıl hasabın, bu senin yıl hasabın däl. Ve İslam'a göre yıl bizim täze ilimizde bulan bellen şeýle gutlamaya. Käbir jahiller baha olar onu öz täze ilini belleýän, bizim öz täze ilimizi belleýärik. Näme? Şolara meňzeşip näme bärden öz musulman täze ilini çykarjak bolup durýar. Bizim musulmanyň täze ilini buňa alagadyp bellenilmeýär. Bu üçin täze il diýmek bir ýylyň gitmekligi, ömrümizden bir ýylyň kemelmekligi diýmek. Bir begenip adedip bir şowkuny diljek günem däl, ömrüňden bir ýyl kemelýär. Sen näme etmeli? Dilek edip bilersiň Allah'ım näme ýylymyzy, ömrümizi haýyrlat. Geljek gün üçin gowy pikirler orta atyp, gowy zatlar edip, maksatname goýup, şoňa görä hereket etmeli. Şeýdip biz näme täze ýylymyzy garşylamaly. Emma olan kyýal edip garşylamaýas we bu ýyl çalşygy biziň täze ýylymyzda, biziňki hicri ýyl hasaby. Üçüncü ýan diýär näme? Ýa şu pedaka goýuşmyza alaka üýşmek, oturmak, şeýdip näme başga bolup oturýar çağalary belendirýär. Musulman doganym üýşmek gowda.
Hawa dost ýar, dogan garnaş, enen ataň bir saçakda oturmak gowzat, çağalaňy begendirmek gatowzat. Ýöne hey özüňe sorak berdiňmi? Näme üçin sen şu zatlar etmek üçin şol gün kapyrlan gününi saýlap aldyň? Çünkü sen aňa yerleştirdiler şunu. Şol gün edilmeli diýdiler sana. Näme üçin sen musulmanyň iki san bayramy, näme üçin şol günlerde etmeýän şol işi? Ýylla bir sen hepde bir senin juma baýramyň var, näme üçin şol günü etmeýän musulman doganım? Sana juma günü işmek, bayram etmek, jemlenşmek boluber, sowap kazanýan. Çağalaň bilen çağalaňa sowga darasyň gelýär, her juma alyp ber. Ýagdaýyň barmy? Her gün alyp ber, çağaňy her gün begenler. Ýylla bir gerekde ala. Bayram etjekmi? Gurbanlykda öýüňi beze. Täze eşikler al çağalaňa, saçaklaňy beze, goňşuňy çağır, işi ber. Ha, bularam sana yetmedim, ýene üşütüň gelýär, oturasyň gelýär. Halal zat, musulman doganym. Kapyrlaryň bayramyndan başga gün ýokmy? Hawa halkyň diline bir söz bar, jan saga pulu bar, her gün bayram diýär. Sen janyň saga, malyň janyň ýerine bolsa sen üşü ber, kim sana üşme diýen bamy. Käbir adamlar diýär da näme şu zatlar eşitip aýna şatlanmak bolanokmy? Kim diýär şatlanmak bolanok diýip? Sen şatlanjak günleriň belli, sen bayram günleriň belli. Kapyrın bugünden başka gün kapışdymy ýokmy bayram etmek üçin, üşmek üçin? Bu bir bahana musulman doganlar näme? Çağalanmadı musulmanyň bayramyny söýdürmeli. Sen awga gidip Yahudiň bayramyny söýdürsen, ondan bu adam ondan dinden uzaklaşar da bu çağa. Sen ondan näme üçin Türkmenler şeýle boldy, näme üçin Türkmenler beýle boldy, näme üçin erkeklerimiz beýle, näme üçin gyýylarymyz şeýle. Sen şolaryň şeýle bolmadygy üçin biz näme diýär? Her kim özünden başlamaly. İmanymyzy, dinimizi, peýgamberimiz söýdürýäsmi? Musulmanyň bayramyny söýdürýäsmi? Elinden tutup meçhide akıp juma akydýasmy, şu sen bayram günüm diýip. Ya da halibun belleýän bular. Ya da detme rozga wer diýän sen bulary. Hawa näme eksen şonu ýygnaýan. Şoň üçin musulman doganlar bu bahanalar bilen şeytani bahanalar bilen özümizi alym alyn. Allah Taala günükan üýşmäge jemlenşmäge, kapyrın günü bize kapyrın bayram eden günü bize gerekdir. Ve İbn Qayyim rahimahullah'ın bir sözü var musulman doganlar. Diýär İbn Qayyim rahimahullah ahkam ahli zimme diýilen kitabynda kapyrlaryň nişanlary, şygarlary, bayramlary, münasibetleri olary gutlamak alimleriň bir agzdan aýtmak bilen haramdyr. Mysal üçin olaryň bayramlaryny ýa-da oradaryny gutlap bayramyň mübarek bolsun diýmek, ýa-da sözler aýtmak diýär, şular hemmesini hem alimleriň bir agzdan kabul etmek bilen haramdyr diýär. Bunu diýen kişi diýär, bu söz sebäpli kapyr bolmasa-da haram iş etdigi bolar. Bu bir Hristiýana haja kreste secde edenler üçin gutlamak ýalydyr. Hatda kapyrlaryň bayramyny gutlamak bir kişini şerap içenligi, adam öldürenligi, zina edenler üçin, zina ýaly uly günah edenler üçin gutlamakdan has beterdir diýär. Dinin gadyryny bilmeýänleriň köp bölegi bu ýalňyşlyklary eder. Eden işiniň nä derece erwetligine de düşünmez. Çünkü bir kişini günahsy ýa-da bidgaty küfrü sebäpli gutlayan kişi diýär, Allah'ın gazabyna duçar bolar diýär. Ösere musulmanlar şolar osnowum godum diýmek, Paschasy bilen gutlamak, başga dini anancı bayramyny gutlamaklyň özü haram. Bayramak köne ulamanyň fetvalarynyň tek bayram bellemek aňyrda dursun, ýöne şu gutlamak bolanok. Gutlamaklyk bolanok. Hawa. Şoň üçin musulman doganlar näme? Şoňa da dikkat edin.